Ana yüzüňe aýtdy da, sen kimdiňem? Seni mon tutturup uğrattım Türkmenistan. Belki barınna sen barıp onu şu taýda Aşgabatda soragym edensiň, men onu ortadan aýrama. Şeňmi? Men şonu Rowşan Gylysov barada diýen. Enne sen uyup bilen pohun goýdun. Ennem İslam diýen ýaly halka hödürleýän. Sen bilen keminämde jik-jiki diýdin. Sen nähil jik-jikidiňi men ne ýurda baranda ene halka düşünüp berem. Eger siz ýalylar jogap bermeli bolsa, saparagy bilen men bar. Ýöne ýaşlar garymdak bir işleri. Şeňmi? Nirde duşmalym bolsa sen bilen men bar. Bir gözümiň elimiň ýetýän ýerine geljek diýdi. Aýt senem ol, sen kuratorlaňam. Men baryn şota. Gaýratym çatma. Ol internetiň aňyrsyny näme üýürdüň, näme çyňsadyň, näçe döwletden sen hak heşde galýan ýeňsesinden ol öz işin. Wagt geler hasabat bermeli bolsun.